مطلب صحیح عبارت فقها در مورد اذا صح الحديث فهو مذهبی. Ondan soňra inädekem umuman ekser fukahalardan, hatda şu dört mezhebiň fukahalaryndan sabyt, hadisde bir öz usullaryny aýdypdyrlar. Iza sahhal hadis fehuve mezhebi diýipdir diýe. Inädekem her kim bir hadis sehiýetde şo meň mezhebim diýipdir. Ymam Azam şikep aýdypdyr. Siz näme diýip sehih hadisiň mukabylynda Ymam Azam rahmetullahi kebini kabul etýärsiňiz? Halyki Ymam Azam rahmetullahi aleýh şikep aýdypdyr diýip barahym Seniň we seniň emsalyňda musulman dogan şu günki biziň mantygamyzda şu edda bar. Sen näme edipdirsiň öde? Şu metlebi inälekem nirden inälekem Reddul Muhtarda-da şu metlep bar diýipdirsiň. Emma mütäessifane sen näme diýip Alladan gorkmany. Ýa sen Alladan gork. Sen näme diýip Alladan gorkman şu metlebiň yzyny getirmeýärsiň. Galyp gümän şu musulman dogan şu metlebi sen ýazmapdyrsyň. Belki sen şu eliňe şuny ýazyp beripdirler. Sen-de şolara etimadan şu mantygy-da paýlap bersiň. Ine rakem o-da Reddul Muhtaryň metlebi şi. Eýni şu kep, ki sen ştada ýazypdyrsyň. Iza sahhal hadis fe huwe mezhebi. Ymam Azam rahmetullahi aleýh aýdypdyr. Fukahalar başga buhar aýdypdyr. Hadis sehih ýetse, biz şu hadis sehihe tabyg. Şu meň mezhebim diýipdir. Emma mütäessifana şuň yz ýanyndan sen gaýşy etýärsiň. Ine Allama Şami şuny aýdypdyr. Ýöne diýipdir we we la ýahfa enne zalika limen kana ahlan lin-nazari fin-nusus we ma'rifati muhkemiha min mensuhiha diýipdir. Şi iza sahhal hadis fe huwe mezhebi diýilýän kep kimden çürim şi diýipdir. Her bir ýarty molladan çürimmi? Ýok. Bu ol bir adamdan çürim ki ähli nezer bolsun mensuhi muhkemi ýaňky bir şeraýty ki Ymam Şafii rahmetullahi aleýh aýdypdyr-a. Şol şeraýat tapylan adamyň hakynda aýdylan kepşi. Her bir ady molla, ady ahundan şiri musulman dogan. Şi aýdylan kep däl şi. Iza sahhal hadis fehuve mezhebi diýen kep her bir ýarty mollaň hakynda aýdylan kep däl. Belki ulemaýy muhakkak, ähli terjih, ähli ijtihad fil mezhebiň hakynda aýdylan kep şi musulman dogan. Hem şeýle ki Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellemden hadis bar. Pygamber aýdypdyr, Men katala katilan felehu selabuhu diýipdir. Her kim birini öldürse, şoň sady samany şoňky diýipdir. Indi bir adam gelip şu hadisi okysa, Pygamber her kim öldürse, şoň samany şoňky diýipdir. Ine kim bir musul bir däne kafir gelipdir musulmanyň ýurduna, emin alyp gelipdir, pasport bilen gelipdir, ýene bir zat bilen gelipdir. Şuny ýaly kim pygamber şuny aýdakanam marahym pygamber aýdypdyr diýakan öldürse, Saz-saman bar ýoklaryny gap gyrkasa kim etdi? Kim aýtdy? Pygamber aýtdy. Gözüňe döneýin, pygamber aleyhisselam şuny nirde aýdypdyr? Kim aýdypdyr? Muna pygamber sahabalardan çem aýdypdyr. Kimden çem aýdypdyr? O meýdan jeňden çem aýdypdyr. Her kim her kim öldürse şoň sazy zamany şoňky pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem şuny meýdany jeňde kafirler bilen garşy duran wagtyň şuny aýdypdyr. Her bir ýerde gören adamyň marahym, musulmanlaryň arasynda emni-emniýet bilen gezip ýören kafirler ýaşap ýör we hökümetiň eliniň aşagynda, hökümeti islamyň eliniň aşagynda-da şolara emr beripdir. Şony alakam öldüripdir. Şony marahym hak etseň, seniň marahym nahak adam öldürenligiňe ýarym bir ýer musulman dogan şek ýok. Eýne şu suratynda, Iza sahhal hadis fehuve mezhebinde biziň fukahalarymyz fukahalardan şeýle aýdypdyrlar. Her bir ahun, her bir molla, her bir karydan şeýle musulman dogan şuny aýtmapdyrlar.